Daýka gezip öňünde. Daşuz maşyn bazaryndan hemmä salam dostlar. Janyňyz sagmy? Nesip bolsa legendarny maşyn bazar bolýar bu gün. Daýko bärde. Batyr bärde. I Hanogludan bärde dostlar. Gutla, salam aleyküm. Garaňla diý. Garaňla. Bärde biz dostlar 4 kişi bolup maşyn bazarynda. Daşoguz maşyn bazarynda nesip bolsa dostlar gaty gowy maşynlary obzor ederiz we bahaladyrys. Dowam edeliň. Toyota Highlander ýyly 2022 motory 3,5-lyk bahasam 30 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy kapot bilen bu bufer dostlar. Dalşi dowam edeli. Görýäňiz ine. Salony. Gapylar görýäňiz. Patolok, lýuk, sidenýalar. Torpeda ýagdaýyny görýäňiz. Probeg 42572 milde dostlar. 42 müň ya probeg. Ha, 42 müň. Ee, bärde win kody. Arka tarafy. Aynen. 11 11 eken bu. Hmm. Ýyly. Diska ýagdaýlary. Arka tarafyny. Görýäňiz bärden hem Daikonyň. Muny düşürýäňmi? Pradony. Bu Pradony Daikon YouTube'unda görýäňiz. Bu Highlander'e bolsa Ine bärde. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Hanawulla näme görýär? Hanaw. Daşuzy görýärler. Bolýa, dowam edelim. Daiwa Matiz görýäňiz ine. Ýyly 2002 motor 0.8-lik bolup gitýär bilýäňiz. Bahasam 1650 dollar diýär. Honda Daikon. Salony Daiwa Matiz ine. Salony görýäňiz. Diska ýagdaýlaryny görýäňiz ine. Arka ýagdaýlary. Ine. Nu normal ýagdaýda Matiz gözleýärler, Matiz sorarlar. Size gelsin ine. Aşakda nomerini goýup geçjek. Özüňiz jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dawayte, dowam edelim. Ford Explorer ýyly 2018 motory 3 ýarymlyk prostoý motor bahasam 17 müň dollar diýýär dostlar. Reňkem garadan aga geçen öýtýän. Eee, şoň ýaly diýýär. Gapy ýagdaýlary patolok lýuk görýäňiz, lýuk däl-de panorama dostlar. Çotki panorama ýagdaýda. Gap-garaja sidenýalar. Ine, torpeda ýagdaýy. Ine. Probeg 150 595 öýtýän dostlar. Ine. Görýäňiz. Sostoýaniýasyny. Dalşy dowam edeli. Sostoýaniýasy dostlar. Gyzyklanýarlar. Ford'a gyzyklanýarlar. Ene, arka tarapdan hem bir görkezeyim size. Ene. Bu normal ýagdaýda. Disk ýagdaýlary. Arka tarafy. Bu Ford'a gyzyklanýarlar. Aşakda esim nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Nissan Maxima ýyly 2018 motory 3 ýarymlyk bahasam 11500 dollar dostlar söyledi. Görýäňizmi? Deyim ýagdaýyny çek durana. Diňe kapot dogrumy? Aha. Diňe kapot dostlar. Galan ýeri birka diýýär. Özem panorama dostlar görýäňizmi? Panorama. Ine gapylar patolog ine görýäňiz panorama. Sidenýalar garaja sidenýa dostlar. Torpeda ýagdaýy probeg 79659 kilometrde dostlar. Ine aşak win koduna bak goýup geçeýin. Gaty gowy ýagdaýda Maxima. 2018-iň Maximasy. Ine. Diska ýagdaýlary. Arka ýagdaýy. Gaty gowy ýagdaýda Nissan Maxima. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Corolla ýyly 2010, motory 1.8-lik, bahasam 8500 dollar diýýär dostlar. Ine. Corolla soraýarlar, ine. Degim ýagdaýy ýok diýýär dostlar. Gyzyldan aga geçen ýöne reňki gapylar. Potolok lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar, mata sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Ene. 2010-yň Corolla-sy. Corolla soraýarlar. Alyň. Ene, Corolla size. Gowy ýagdaýda Corolla. Normal ýagdaýda. Diska ýagdaýlary. Ene arka ýagdaýlary. Ene. Corolla ýolla. Gaty gowy wagtynda gaty gowy maşynlaryň biri. Dostlar aşakda esin nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dawayte dowam edelim. BMW F10 dostlar ýyly 2010 2011 toýus motory 2 ýarymlyk. Bak bahasy näçedi muň? 12 ýarym. 12 ýarym. 12 ýarym. Şengen, mangan, ha o däl bu, şengen. Goýsana. Şomy? BMW mi şo? Bir iki mi? E dollarda näçe bolýar şol? 12 ýarym. Bahasy 12 ýarym müň dollar dostlar. Gapylar, potolok lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar. Gaty gowusy diýdim. Torpeda ýagdaýlary görýäňiz. Priborlaryny görýäňiz ýene bärde. BMW ýene. Ýene size BMW. Gaty gowy ýagdaýda BMW. Arkadan hem bir görkezeyim. Po. Söz ýok. Ýene BMW. Diska ýagdaýlary, arka ýagdaýy. Ýene. F10 BMW F10 motoryny da seýrediň muň. Ýene. Iki ýarymlyk motor. Bärde tumba, tumbadan öňüni neme edilen çekdirilip. BMW-niň şu tarapy gowda. Ýene. Gyzyklanýarlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Dowam edelim. Hadowy maşynlar gymmat. Ey. Hadowy maşynlar. Näli? Hadowy maşynlar Mardan almaly dost. Lisiçka, babuçka, dutken, dutawun şu zatlar bar. Mardan al. Ha bärden bir ýaňky açyk F10, ýaňky Maxima, şonlar şu zatlar gelip Ha, ýagny seýrek maşyn. Seýrek maşyna bärden amatlar. Güne pikini çykaryp. Indi seredin, iň amatlysy nirde? Ýok. Men diýjek bolam Daşoguz, Mary. Mary, Mary. Mary gerek. Görýäň ha bizde 100 milliona da çykyp ýatyr. Awa. Indi amatlysy Mary diýýärler. Ýagny deňeşdir. Indi siz bilýändirsiňiz. Görýäňiz wideolary zat etýärler. Wideolary görýäňiz zat etýäňiz. Aňyrsyndan netijesini özüňiz görýäňiz dostlar. Daşoguz maşyn bazarymy? Ýa Mary maşyn bazarymy ýa Lebapmy? Bahalaryny deňeşdirseňiz hemmesi çykýandyr öňe. Haýsy arzan? Nähili maşyn? Arzuw etýäňmi? Inşallah münersiň. Gaýgy etme. Gynanma. Hemme zat gowy bolar. Üç ýarym däl la, iki ýarym. Ey, şu maşyny sen näçe wagtdan bäri görýäň? Maşyn bazarda. Ha? Bile, bu bular satylýar. Bu bular bular maşyny duranok. Durmy ha? Pul getirýär zat duranok. Tamam. Toyota Highlander ýyly 2015, motory 3 ýarymlyk, bahadam 20 müň dollar diýýär dostlar. Görýäňiz ine 2015-iň Highlanderi. Görýäňiz. Salony. Salony, gapylar. Potolok lýuk bar görýäňiz. Liniýalar. Torpeda ýagdaýy. Ine. Aşak ýagdaýlary. Win koduny goýun, özüňiz görüň. Näme kemçiligi bar? Hoppa. Gapylar. Ýene. 2015-iň Highlanderi. Ve diska ýagdaýlary uçalarak ýapyldy. Arka ýagdaýy. Görýäňiz. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda ýeşil nomerini goýup geçjek dostlar. Özüňiz habarlaşarsyňyz, görersiňiz, ylalaşarsyňyz. Dowam edelim. Toyota Land Cruiser Prado dostlar. Ýyly 2014, motory 2.7-lik, bahasam 28 müň dollar diýýär dostlar. Görýäňizmi Pradony? Ene. Salonyna geçeliň. Salon, gapylar, patolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy görýäňiz. Ene. Aşak ýagdaýlary. Ene. 28 müň dollar diýýär dostlar. Pradona. Diska ýagdaýlary. Arka ýagdaýy. Mene. Toyota Prado. Mene. Gyzyklanýarlar. Eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen habarlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota RAV4 dostlar, ýyly 2003, motory ikilik, bahasy 6500 dollar diýýär dostlar. E, motory ikilikdir dostlar. Dowam edeli. Gapylar, patolok lýuk bar görýäňiz, sidenýalar. Ene, torpeda ýagdaýy aşaklar. Toyota RAV4 sorýarlar ene. Ýyly 2003. Diska ýagdaýlary. Ene. Arka ýagdaýyny bagajyny hem açyp görkezeýin ene. Hoppa. Arassaja RAV4 dostlar. Gyzyklanýarlar podnožkadan bak görýäňizmi? RAV4-e gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeliň. Lexus ES 330 dostlar, ýyly 2004, motory 3 üçlük, bahasam 8500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok diýýär, galanynam özüňiz ussaňyz bilen görersiňiz, lýugyny görýäňiz. Salon, gapylar, patolok görýäňiz ine, sidenýalar. Torpeda ýagdaýy ine. 8500 dollar. Yes. Ine. Görýäňiz. Diska ýagdaýlary. Arka ýagdaýy. Yes 330. Ine yes size. Gyzyklanýarlar. Eýesi gyzyklanýarlar. Eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen düşünişýäňiz. Dowam edelim. Toyota Dut Camry ýyly 2004 motory üçlük bahasam 10 müň dollar diýýär dostlar. Görýäňizmi Dut Camry alyň Dut Camry size Dut Camry diýýärler. Al ona. Paçka diýýär indi dostlar. Salon ýagdaýy. Patolok lýuk we sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Probeg 274800 probegi bar dostlar. Ine Dut Camry soraýarlar. Ýaman kän soraýaňyz. Ine size Dut Camry. Gaty kän soraýaňyz. Arka ýagdaýy. Ine. Ine Dut Camry. Gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýdum. Galanynam eýesi bilen düşünişýäňiz. Dowam edelim. Opel Mokka dostlar. Opel o Opel serediň. Ýyly 2014 motory 1.8-lik bahasam 7600 dollar diýýär dostlar. Görýäňizmi Opel Mokka. Waý be. Muň ýalam maşyn birinji gezek görýän men dostlar. Dogrusyny aýtsam Opel Mokka. Ine. Gapylar, patolok ýagdaýy, sidenýalar. Ýene torpeda ýagdaýy, probeg 390 440. Opel Mokka üýtgeşik maşynlaryň biri. Ýene probeg e, win kody bärde öýtýän ýene. Şurada win kody bar öýtýän. Ýene. E, gapylar. Eýlänem görkezeýin ene. Ene. Diska ýagdaýlary gapdaldan hem bir videony görkezeýin gowy edip nähili maşyn bu. Ine şuň ýalyda. I ýeneden bir zat bärde Opel Mokka serediň ine 4 WD-dir. Görýäňizmi? Şunsam plýusdan bu. 4 WD Opel Mokka. Ine bagajy dostlar. Bu gaty gowy maşyn. Men haladym. Ýokardan indi. Nu motory 1.8 de ýöne. Şonsy bar. Nu görmeli muny. Sürüp görmeli, ulanyp görmeli bu maşyny. Nu bahasyna görä 7600 dollar gymmat däl. Galanynam aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Dowam edelim. Toyota Highlander ýyly 2022, motory 3.5-lyk, bahasam 33 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, aýyrbak çykmadyk diýýär dostlar. Görýäňiz, salona geçeliň. Salon ýagdaýy. Gapylar, potolok, lýuk bar görýäňiz, sidenýalar. Garaja sidenýa. Sidenýada hemme zat bar öýtýän. Ine. Be torpeda serediň. 70689 milde dostlar görýäňizmi? Ine. E aşakda ine bärdenem win koduny goýup geçeýin. Galandan win kodda görüň, ussaňyz bilen görüň. Daşy görnüşi. Ine. Nu gaty gowy ýagdaýda. Highlander. Highlander. Ine. Arka ýagdaýy. Gowy ýagdaýda Highlander. Söz ýok. Gyzyklanýarlar. Eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Lexus GX dostlar 470 ýyly 2004 motory 4 7-lik bahasy 17500 dollar diýýär dostlar. Hiç hili kemçilik ýok diýýär. Galanynam özüňiz ussaňyz bilen görýäňiz. GX 470-i görýäňizmi durşuny? 4 7-lik motor. Gapylar, potolok, lýuk ba, alkantara görýäňiz. Sidenýalar, torpeda ýagdaýy. 2004-iň Lexus GS GX 470-i dostlar. Ene, gapylar. Torpeda görýäňiz. Diska ýagdaýlary, pakryşka ýagdaýlary. Ine. Arka ýagdaýy. CX 470 görýäňizmi? Bu maşynlar gowy maşyn. Söz ýok bu maşynlar. Bu maşynlar gowy maşyn. Söz ýok bu maşynlara. Lexus ady maşynlar hiç hili kemçilik zady ýokdur maşynlaryň. Lexuslaryň. Bu gaty gowy maşynlaryň biri. Lexus GX 470. Eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Lexus RX 350 dostlar. Ýyly 2009-dan 2015-e öwrülen dostlar. E, motory 3,5-lyk motor 350, ýagny RX 350 de bu. Şonuň üçin motoram 3 3,5-lyk motor bolýar da. Bahasam 18 müň dollar diýýär dostlar, görýäňizmi? Lexus RX 350. Ine, 2009-dan 2015-e öwrülen diýýär. E, nähili öwrülen ony bilmedim ýöne. Galandymy görýäňiz, gapylar, potolok, lýuk, sidenýalar, deýim ýagdaýy wapşe ýok diýýär. Ussaňyz bilen görýäňiz galanyny. Mene. Ussaňyz bilen görýäňiz. Eee aýlanyp görüp zat edip her ýerini. Oňa görä neme etýäňiz-de. Aha, awa yzynam açsaň göreli hany. Ene. Lexus RX 350. Ene, bagajynam göreli, bagajam arassaja bagaž. Görýäňiz. Birçe zat ýokdur, lişni. Polny taýyn sürübermeli, dogrumy? Polny taýyn hemme zady ýerinde sürübermeli maşynlaryň birine. Sürüp bolduňmy? Ene. Ene. Gyzyklanýarlar. Aşakda ýesim nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşarsyňyz, ylalaşyp alarsyňyz dostlar. Dowam edelim. Bärde Daýko. Bärde Hanogly. Batyr Hanogly. Obşi. Obşi gezip ýör. Aç öldüm diýe. Aç koydular beni. Hem daş oldum. Aç oldum diye birem üşedim diye. Daha şonu soğudu da o. Şimdi alayım. Dayko nereye gitti? Yok oldu da oğlum. Dayko, Dayko, ne edecek? Evet, bazar dolu. Dostlar videolarım sonuna geldi. Sonuna geleceğiz. Gitmeli. İşte aç oldu birem eee kelle aylan ya. Dön yap olmuyor. Son için gitmeli. Birem üşüdük diye oğlum. Son için. Yine 350. Yine 350. Ağız alamız maşını yine. Ha? Yıl täze mi? Ha, könesini gözleýän. Könesini gözleýän. Awa, 2010 gözleýän. 2010-ny gözleýän. Ýaňky 2009-dy da şol. 350. Ne var? Öwrülen ýöne 2015. Awa. Ha, ha işte yerler için. Gözleýäs. Rado. Dostlar, Daykolar gitmeli. Hanoğlu, Dayko, Batır, işte gittiler bugün. Ondan eee çoğu için saat 11 oldu var. Çoğu için gideceğiz, yürüyeceğiz. Zaten iyi bir şey hazır gidip Alo yerse başlar yerse Salam aleyküm Allah. Ondan görürüz. Videomuz şay içerli dostlar. Ee, elden geldiğince ee, elden geldiğince düşürdük. Dayko, neyle gitti maşın bazen? Gülyalı. Gülyalı. Hava yönü Gülyalı. Gülyalı. Çekmedin mi? Davaycı dostlar, kanalımıza abone olmanı, like basmanı ve kommentariyada öz fikirlerinizi yazmanı yaddan çıkarmayın dostlar. Davaycı. Indiki videolarda görüşənçə Men aç diyecektim de montaj. Neme neme neme. Aytmayın montajla koyalım. Sen mi? Ben hiç saat görmedim ha koymadım ha.